Soňra hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşmak maksady bilen ýurdumyzda bolýan Gruziýanyň premier ministri Irakli Kobakhidze bilen duşdy. Dostlukly ýurdun premier ministri ýurdumyzda bildirilen mehmansewerlik hemde Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşmagy çakylyk üçin hoşallygyny beýan edip, bu maslahatan guramaçylyk derejesine ýokary baha berdi. We şeýle giňerimli forumyň türkmen topragyna geçirilmeginiň Türkmenistanyň durnokly ösüş maksatlaryny gazanmak işine ıgrarlydygynyň subutnamasy bolup durýanyny aýtdy. Şeýle de belent mertebeli mehman Gruziýanyň prezidenti Mikhail Kavelaşviliň döwlet başdanmyza hemde gahrman arkadagymyza iweren mähirli salamyny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz Gruziýanyň hökümetiniň başlygyny mehmansewer türkmen topragyna mähirli mübarekläp, abada milleti ýagatçylyk zowlagyna geçirilýän halkara maslahata gatnaşmaga çakylygy kabul edenligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde pursatdan peýdalanyp dostlukly ýurdun prezidentine iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Bellenilşi ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleri boýunça 3-nji maslahaty bu ýurtlaryň ýüzbeýiz bolýan ulug logistika we infrastruktura meselesini çözmäge, şeýle de hyzmatdaşlygy puwtalandyrmaga, şertleri döretmäge gönüktirilen täze çemeleşmeleri işläp taýýarlamak üçin netijeli meýdança bolar. Duşuň dowamynda bellenilşi ýaly Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda däp bolan dostlukly we netijeli gatnaşyklar deň hukukluk, özara hormat goýmak we ynanşmak ýörelgelerine esaslanýar. Ulug logistika ulgamy iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň esasy urlarynyň biri hökmüne çykyş edýär. Şonuň bilen baglykda Türkmenistan Gara deňizi, Hazar deňizi, Lapis Lazuli ulug geçirgeleriniň durmuşa geçirilmegine we ösdürilmegine gyzyklanma bildirýär. Şeýle de söhbetdeşler medeni insanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmegiň möhümdigini belediler we alym bilim medeniýet sunugat ulgamlaryna bilelikde işlemek we tejribe alşmak üçin iki ýurduň uly mümkinçilikleriniň bardygyny ynykdylar. Duşuň ahyrynda söhbetdeşler uzak möhletleýin hyzmatdaşlygy mundan beýläge ösdürmäge ıgrarlydyklaryny tasdiklap, berek-berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.